Salamu aleyküm. Pekin paygas ummani mağtım ol Prağı yerine yaşayan Mehriban İllesler. Mehriban İllesler ne bilişimiz yali Bedev adı bilen öňe barýan Atawatan Türkmenistanymyzda her bir günümüz saatlyga soğuğuna beslenýär. Türkmen we tele iliminiň agdy bir döredüjülük topary bolup mukamlar hadyna saatly gepleşigimiziň nowatdaqtany siziň fin etmeňizde size hödürleýär. Bilýäsler. Şeýle mümkinçilikler döreden Türkmeniň milli lideri baş halipamyz Gahrman Arkadağymyzyň Arkadaýly Gahrman Serdarymyzyň zanlar sag bolsun tutjan tutumly işler elmi damar wazalsyn. Mehriban İllesler. Mukamlar hadyna saatly gepleşigimiziň bu gedek sany üzüm Dinjas merkezinde ýadga geçirmäni makullyk. Gelin onda Mehriban İllesler. Bugünkü mukamlar hadyna saatly gepleşigimizde gelen sadanna mihmanlarymyz bilen tanışalım. Skripka taduralyny edberlik bilen ýerine ýetirýän Hoca Mehmet Sopiýew. Klawiş taduralyny sadannalyk edýän sadannamyz Selim Arrykow. Elbetde ýeni bir klawiş taduralymyzy ýerine ýetirýän Halipa sadannamyz Zoro Töreýew. Ýigitler, kardeşler gepleşigimizde hoş geldiňiz. Hoca Mehmet gepleşigimizde saklygymyzy kabul edip gelen üçin köp sag bol. Hoca Mehmet elbetde her bir sadanna zoşa aýdymlaýja sadanna mümkin ýyleslemez bilen ýürek buýdansyň paýlasy aýtan. O gepleşigimizde çağıransyn köp sag bolun. Biz sadanlar gow mukam gow sadalaryň gözlegine bolýar. Nefit bolşy gepleşigimizde halkymyz gow sadalary sap pedil berer diýen umydymyz bar. Bir ýaşlara şeýle mümkinçilikleri döretip beren Gahrman Arkadaýmy, Arkadaýly Gahrman Serdarymyz köp sag bolsun aýdýan. Köp sag bol Hoca Mehmet. Indi bolsa Mehriban İllesler klawiş saduranyny sadannamyz Selim Arrykow. Selim mümkin bolsa ýyleslemez bilen ýürek buýdansyň paýlasy aýtan. Sag bolup gepleşiňizde çağıraňyz üçin menem öz gedegimde Türkmeniň milli lideri Gahrman Arkadaýymyza, Arkadaýly Gahrman Serdarymyza sag bolsun aýdýan. Olaryň zanlar sag bolsun, tutjan tutumly işleri rowat bolsun. Köp sag bol Selim. Mehriban İllesler ne bilişimiz ýaly her bir sadandan öz ukyp aýratyny bolýar. Ne Halipa Zoro Töreýew düýünden klawiş saduranyny başga ýerine ýetirýär. Gelin onu Zoro Halipa klawiş saduranyny näil salýar, tomoşa edelim. Zoro Halipa ilki bilen gepleşigimizde çakylygymyzy kabul edip geleniňiz üçin köp sag bolun. Mehriban İllesler ne Zoro Halipa iki sadandan ýerine ýetirýän ukyp başarynyny ýeközi ýerine ýetirýär. Mehriban İllesler gelin sportada tomoşa edelim. Köp sag bolun Halipa. Indi mümkin bolsa sag eliňizde kakylyp sanýan saduralary ýerine ýetirýäňiz mümkin, onum ýyleslemede ýerine ýetirip berýäňiz. Halipa mümkin bolsa heme bas saduraly, hem kakylyp sanýan saduralary bir gelişdirip ýyleslemede salyp berýäňiz.
Köp sağ bolun. Bereketli ayetler. Gepleşigimizde gelip şeýle mylaýym, azaýyp soğunly sağlar salyp bereniňiz üçin bir ýaşlarym. Şeýle mümkinçilikler döreden türkmeniň milli lideri, baş halifamyz, gahrman arkadağymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň zanlar sağ bolsun, tutjan tutumly işler elmi damar wazalsyn. Mukamlar hazinesi gepleşigimizden ýene kisany görüşýänçek hoş, sağ bolun.